Türkmenistanyň Mary vilayatyny ilatyň arasynda grip, dümöw alamatlary bilen keselleýän raýatlar, hususan-da çağalar köpelýär. Lukmanlar bu raýatlaryň köpüsine koronawirusyň omikron görnüşi bilen keselleýändigi barada diagnoz goýulýandygyna ýöne adat bolşýaly, bularyň resmi namalarda görkezilmeýändigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda koronawirusyň hasaba alınmandygyny tekrarlaýar. Mary vilayatynda köp adam grip, dümöw alamatlary bilen keselleýär. Olaryň aglabaty çağalar bolup, olaryň käbirleri agyr ýagdaýda vilayatyň hassahanalarına yerleşdirilýär. Çağalaryň ählisine diýen ýaly ýiti öýkün sowuklamasy diýen diagnoz goýulýar diýip vilayatyň hassahanalarının birinde işleýän Marly Lukman anonimlik şertinde 17 martda gurrun berdi. Şol bir wagtda ol grip, dümöw alamatlary bilen keselleýän uly ýaşly adamlarda giň gerimde COVID testleriniň geçirilýändigini aýdyp, olaryň aglabasynyň pozitiv netije görkezýändigini hem belleýär. Bu näsaglara koronawirusyň omikron görnüşi bilen keselleýändigi barada diagnoz goýulýar. Ýöne diagnozlar resmi namalarda görkezilmeýär. Omikronly hassalar vilayatyň ýokunç keseller hassahanasyna yerleşdirilýär. Bu hassalaryň saglyk ýagdaýlary kanagatlanarly diýip Lukman aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Marly Lukmanlaryň ençemesiniň sözlerine görä, häzirki wagtda koronawirusyň omikron görnüşi vilayatyň Serhedabad, Ýolatön we Türkmengala etraplarynda ýaýraýar. Habarçymyz adaty grip, dümöw we koronavirus bilen keselleýänleriň köpelmeginiň arasynda dermanhanalara barýan adamlaryň sanynyň hem gözü görteli artandygyny aýdýar. Bu adamlaryň köpüsi gripa garşy dermanlary satyn alýar diýip bir dermanhana işgäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda yerli saglyk öýleriniň bir näçe işgäriniň aýtmagyna görä Lukmanlara we şepaat uýalaryna raýatlaryň öýlerine aýlanyp olary öýde üzerlik tutedip bu ýonyň kökünü içmegi maslahat bermek barada buyruk berildi. Ýöne saglyk öýleriniň Lukmanlary köplenç öýme öý aýlanmagyň deregine ýaşaýjylara jaň edýärler we olary saglyk öýlerine çagyrýarlar. Ary çäk saklamaklyk dowam edýär diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Maşgala Lukmana aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Mary vilayatynyň saglyk müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 17 martda eden synançyklary netije bermedi. Türkmenistanda ýanwaryň ortalarynda öýlan edilen koronavirus çäklendirmeleri hinidem saklanýar. Bazarlar, sowda merkezleri, restoranlar, kafeler, dellekanalar ýaly ilata hyzmat ediş nokotlary ýapyklygyna galýar. Bu gulplamanyň öýlan edilmegi ýurdun dürli sebitlerinde koronavirusyň omikron görnüşi bilen keselleýänleriň köpelendiği barada habarlaryň gelip gowuşýan mahalına gabat gelipdi. Adatlyň ýurdun saglygy goraýyş ulgamyndaky çeşmelerine görä 2020-nji ýylyň martyndan bäri Türkmenistanda COVID-19-dan 25 000 adam ýogalypdyr. Bu habarlaryň arasynda hastakygy ýanwaryň ahirinde Türkmen häkimetleri ýurdun dürli sebitlerinde şol sanda Aşgabat şäherinde, Mary we Lewap vilayatlarynda ilata booster sanjymyny etmek işlerine hem girişdi. Martyň başynda mardak habarçylarymyz COVID-19-a garşy 3-nji booster sanjymyny urdurmadyk büdjet işgärleriniň töleksiz zähmet ruhsatyna iýerilýändigini habar berdiler. Bu aralykda şu neçenli ýurtda koronavirusyň ýeke hadisasynyň hem resmi taýdan hasaba alınmandygyny öňe sürýän Türkmenistanyň koronavirus çäklendirmeleri sebäpli ýatyrylan Moskwa, Aşgabat aralygynda gönü uçar gatnawlaryny 27 martdan başlap ýygderli ýola goýýandygy barada habarlar peýda boldy. Bu barada hökümetçi Orient neşri Russiýanyň syýahatçylyk operatorlary bileleşigine salgylanyp 17 martda habar berdi. Türkmen mediasy beýleki ýurtlar bilen aradaky ýygderli uçar gatnawlarynyň açyljak wagty barada habar bermeýär.